Salam eziz ildeşler, gowumysyňyz? Gyzykly kanala hoş geldiňiz. Eger siz gyzykly kanalda goýlan wideolary halaýan bolsaňyz, gaýrat edip agza boluň we laýk basyň. Eger şu wideo titreýän bolsa ýa-da sesim bir hili ýetişmän gelýän bolsa bagyşlarsyňyz, sebäbi men şu wagt telefony elimde tutup barýaryn we daga tarap dyrmaşyp barýaryn. Geliň onda hekaýa başlalyň. Bu hekaýa gaharjaňlyk hakynda ýa-da bir adamyň göwnüne degmek hakyndadyr. Bir adamyň bir gaharly ogly bar eken. Ýaňky oglan her zada gaharlanýan eken we bir süri hapa sözleri aýtýan eken. Ýaňky adam oglunyň gaharjaňlygyndan dynmagy üçin bir çäre tapypdyr. Ol oglunyň eline bir ullakan bir tagta, bir bedre çüý we çekiç beripdir. We ogluny diýipdir. Eger seniň gaharyň gelse, her wagt gaharyň gelende şu agaja bir sany çüýi çüýle diýipdir. Şeýlelikde birinji gün 60 sany, ikinji gün aýdaly 45 sany we şeýle şeýle şeýle. Ya iki hepde soňra ýekeje çüýem çüýlenmändir. We ogly kakasynyň ýanyna gelip, Kaka men indi kän bir gaharlanamok, öňki ýaly gaharlanmagymy goýdum diýipdir. Kakasy, örän gowy. Eger sen gaharlanmagyňy goýan bolsaň, indi gitde şol ähli çüýleriňi sogur diýipdir. Goparyp al ýaňky ýerinden. Ýaňky oglan gidip ýadap gaýtadan ähli çüýlän çüýlerini sogurmaly bolupdyr, ýagny goparyp almaly bolupdyr yzyna. Olary-da alyp bolandan soň ogly kaka çüýleriň ählisini sogurdym. Hemme zat öňki öňküsi ýaly diýipdir. Emma kakasy öňki öňküsi ýalymy diýipdir. Ogly hawa diýipdir. Onda kakasy gel, indi şu tagta seredeliň diýipdir. Tagta seretseler Tagtada birnäçe ýaňky deşikler bar. Sebäbi oglan şol çüýleri vurandan soň tagtada birnäçe deşikler emele gelipdir. Kakasy diýipdir. Ynha seret oglum. Sen şol çüýleri çüýlän wagtyň şol hapa söz sözlediň we goparan wagtyň hem çüýleri yzyna soguryp alan wagtyň hem bagyşla diýdiň bolýar diýipdir. Ýöne şonda-da deşikler galýandyr diýipdir. Şol ýaňky çüýleriň yzlary galýar diýipdir. Ynha seniň şu gaharyňdaky diýýän zatlaryň we hereketleriň hem edil şonuň ýaly diýip düşündiripdir. Ýani bu hekaýa diýmek istedi, bir gaharyňyz gelen wagtynda iň gowusy bir ýassyga ýüzüňizi basyp gygyryň sesiňiziň geldiginden. Şol ýagny negatiw emosiýany çykarmaly-da adamzat. Şu gowy bolýar. Tutup görmäň elmydama. Ýöne başga biriniň göwnüne degmäň. Sebäbi gahar kapyr diýýär. Ýagny gahar derrew gelip gidip bilýär. Hem-de aýdylan söz siz unutsaňyzam eşiden unutmaýar. Bolýar adamlar. Şunuň bilen şu günki hekaýamy tamamlaýan. Şu titreme we ses e, üýtgeşikligi üçin ýene-de bir gezek ötünç soraýan we kanala agza bolmagyňyzy haýyşt edýän. Hoş sag boluň.